Hemmeňe salam. Men Türkmen Trader Gruppasynyň maksat bugünkü videomda size ýakynda binasta algatu işlerine başlamakçy bolýan TLM tokenyny ýat muhtet adamlaryny görkezeriz. Ondan hem hayır etme videomda geçelim. Videonun başına ulada oturmayın. Basınca videonun temasını etseyin. İlk öyle TLM token hakkında maglumat almak isterseniz CoinMarketCap.com saytından maglumat alıp bilirsiniz. Yani TLM deyip gözleyeceğiniz ya da Google'a TLM CoinMarketCap deyip şu sayfaya gelip bilirsiniz. Ondan sonra bu sayfada görüşünüzde şu vatka bakatı $699 yani paştı $7. Son 24 aydan içinde İngil bakatı $719. Son 24 aydan içinde 112% artış gösterdi. Binance'da listing bolmagy. Şulay yani Aprel'in 13'üne Türkmenistan tarihinin 17'de Binance'da alım-satı işlemine başlayar. Aşağıda görüşünüz grafiği var. Şu anki alım-satı işleri geçen birjalar hem orta aşağıda görüşünüz MX.com yani MX birjası birim Dodo BSK birjası. Dodo BSK birjası dünyada öňüňe sebebi bu öň ýokdy. Dodo BSK birjasynda şu an bakatı $720 diye ol toşlamy, toşlan dälmeýin de belli zady ýok. Ýöne şu an alasyňyz gelse MXC birjasyny alyp bilersiňiz. Berden saýdyny ötüp bilersiňiz, maksimum arzyny ötüp bilersiňiz, ýagny tutuş tokeny hakkında maglumatlary bu taýpadan görüp bilersiňiz. Ondan hem dilim onu nädip TLM tokeny mutlaka diýen bolýar, onu hem öwrenelim. İlk bilen ýokurdaky taýpaga gelýäňiz, ýagny blind.alienwarness.io saýdyna gelýäňiz. İlk bilen gireňiz, saýdy gireňiz, berde bir sizi 20 minut öňlük sizi garaşdyryp biler. Kompýuteriňiziň tildigine görä. Ondan soň bu TLM token gazanmak usulmyzy hem telefondan hem de kompýuterden ýerlendirip bilersiňiz. Ýöne eger telefonuňyzyň prosesori ýa-da kompýuteriňiň prosesori pes bolsa, onda size bu oyunu girmeňize maslahat berenmek. Sebebi bu oyun işläp durka sizin kompýuteriňizde hem de telefonuňyzda uly nagruska berýär. Men telefonu oýnap görjek boldum. Telefonum gaterwet donk galdy we telefonu oýnap bilmedim. Men kompýuterim güýçlük bolan sebäpli kompýuterimde oýnap bilýän. Ýagny mining etýäňiz siz bu oyuna. Bu ýolyň dowamyny dolduryň üçin egerde siz bu oyuna hakkında näet gazanmalygyny hakkında dol bilmek isleseňiz videonyň 2 sekundlar ýokdurman görmeňiz maslahat berýän. Video biraz uygunluk bolmagy mümkin. Sebebi bu oyunu düşünmek için biraz wagt gerek. Yani men özüm dol düşünmem için hem bir gün sarf etdim. Size 15-20 minut içinde düşünürecek bolarım. Ondan hem gelin sayda registrasiýa bolalım. Sizin karşınızda bu pencereye gelen soň aşağıdaki login düğmesine basýas ve sayda registrasiýa bolýas. Hakyny işlenersek Wax Cloud Wallet yani Wax'a registrasiýa bolýas. Berden login basýas. Ondan soň sizin karşınızda şunlar pencereler. Bäde görkezlen platformlar arkaly registrasiýa bolup bilýän Facebook, Google, Steam, Talk, Contact, Discord ýalyk platformlar arkaly registrasiýa bolup bilýän ýa-da emailiňizi ýazyp, passwordyňyzy ýazyp hem registrasiýa bolup bilýäňiz. Tapawut ýok. Biz Google bilen registrasiýa bolýas. Onuň üçin hem Google basýas. Ve Google'muzy baglalyň, ondan soň videony dowam ederiz. Ve Gmail hatamyzy baglap bolanmysyň sizin ulanjatyňyz bolýar, ýagny adresiňiz bolýar. Berde awtomatik size adres berilýär. Benim adresimiz şol ve berden approve diýen düğmejige basyp dowam etýäs. Ve berdik hem saýda registrasiýa bolduk. Birinçilik bilen setini ýapalyň. Berden düğmejigin setini ýapyp bilersiňiz, ýöne bir düğmejigin setini açyk goýalyň. Berden aýdyň setini ýapdyk. Berde oyunda 2 tane avatar var. Erkek adam ve ayal adam. Bulardan birisi awtomatik ýa-da berler. İlk oyun aşağıdaki pitçileri doldurýaňyz. Muňa doýýaňyz, ikisine de pitçi goýýaňyz we berdik hem bolsa özüňizi ulanjady goýýaňyz. Mesal üçin biz Türkmen Trader diýip goýalyň. Ulanjadyňyz öň başy kişide ulanmadyk bolmaly, ýagny öň başy kişi tarapynyň alynan bolsa size aşypky berer, ýalňyş berer. Şoň üçin aşypky berse täzeden başga ulanjady barlamaňyzy maslahat berýän. Ondan soň berden I'm ready diýen düğmejige basyp dowam etýäs. Bäli size emailiňizden biziň saýtymyza agda bolun diýer. Her etdi täzelikler bolsa size duýduş berer ýalak diýer.
Ýöne biz berden no thanks diýip dowam edeceğiz. Sadece registrasiýa bolmasaň, sizin garşyňyzda şunun ýalyk penjere geler. Men ýanky täze accountymy ayırdım ve özümiň hakyky ulanýan accountumdan size dowam etmekçi. Esasy penjeresi şundan ibaret. Inventory bölümine gelýäs, basalyň ve bu bölümde hem sizin öz instrumentleriniz var. Yani saytda gadwatyryş işlerini geçirmek üçin ulanýan instrumentleriniz var. Bulary NFT diýip adlandyrýas. Eger-de siz kriptovalyuta bilen öňden bäri gazaklanýan bolsaňyz, ular ihtimallik bilen eşdensiňiz bitedi. Bunuň öýdi bir aýaty bir tema bolup durýar, bu ýoňy içinde aýdyp geçip durmaýan ýöne NFT näme ise aýdyp geçeýin. NFT non-fungible token, yani ütkütüp bolmayan token diýen manyny aňlatýar. Eger-de NFT'niň näme bilmeýän bolsaňyz, bizim kanalymyza agda bolun. Ýakynda NFT näme hakkında hem videolar gelip başlar. İlki oýuna girýäňizde, yani şu inventory bölümüne geleňizde, sizin instrumentlaryňyň içinde diňe şu instrument bolýar, yani standart shovel adly instrument. Ve soňky ikisi, yani başda ikisi, ýagny muny özümiz satyn aldyk ve satyn alyp bäri geçirdik. Bu NFT'ler näme etýär? Bu NFT'ler bizim oýuny programlamamız üçin kömekli enjamlar, yani mining etmemiz üçin ulanýan enjamlar bolup durýar. Bu NFT'ler hem näde satyn almalygyny öküler. Ýöne eger-de sizin hiç NFT almajak bolsaňyz, başda şu NFT bilen başlap bilersiňiz. Berde avatar, yani sizin avatarlaryňyz bolýar. Menne 3x, yani 3 tanak ulan avatar barken ve ýekejek hem gri avatar barken. Ve berden hem Weapons bölümüne gelelim. Weapons bölümünde sizin yararlarınız var. Oyun hem äli miňişligiň geçýän üçin berde esasy äli miňişligine degişli yararlar bolup durýar. Bular oyuna girdiňizde size açylmaýar. Siz her ýerde mining edip dursaňyz, bular sizi sowgat berýär. Mende şu wagt 8lik yarar var ve 10lik yarar var. Ular näme etýänini tek özümen dogry bilemok. Sebäbi bu oyuna men özüm ýaňakyny başladym. Ýöne bilýärem size aýdyp geçeýin. Bularlyň hem bir peýdaty bardyr diýip pikir etýän. Peýdaty bolmasa bular oýuna oşulmaz diýip. Land bölümüne gelelim. Land bölümünde şu wagtça dat ýok. Aşağı bölümüne gelelim. Munda hem dat ýok, aşağı gelsek munda hem dat ýok. Inventory bölümü bilen tanışan bolsaňyz, mundan näme çykýas? Berde manage land, standard dome ve staking bölümleri var. Manage land bilen standard dome bölümü şu wagtça ýapyk. Näme etýänini de bilemok, ýöne gelecekde açılmagy mümkin. Staking bölümü näme? Staking bölümüne gelmek gerek. Esasy oýuny näde programlanýar, şonu ködelim. Staking bölümüne hem onsoň gelersiz. Şu wagt oýundaky balansym meniň. Şu wagt oýunda meniň 50,17 TLM tokenim bar. Stakingde hem bolsa 1,16 TLM tokenim bar. Gelin oýun näde oýnamaly, näde kazanmaly, onu hem ködelim. Mine bölümüne gelelim. Oýunyň esasy bölümleriň biri. Berde oýun açylana size diňe şolaryň ikisi geler. Eger bulam gelmese, change bölümüne gelýäs. Şoň üstüne basýas. Şonda tool bir instrumentimiz bu ýere geler. Bu oýunda başda berilýän mod instrumentlerimiziň biri. Bu hem modda bizim planetimiz, yani planetde etýän mining yerimiz, başdaky planetimiz, soňky 3 temorda oýundaky ulanýan instrumentlerimiz. Ýa gaýtşymalyk bilen başda oýuny berilýän instrumentimiz, bu soň satyn alynan instrumentimiz. Muny başga kişi tarapyndan size sowgat bermegi mümkin. Oýuny köp oýnap dursaňyz hem size sowgat berilýär. Bu ýer hem häzirlikçi boş. Bu yer hem häzir täze gazanan instrumentimizi bäri goşarys. Gelin onu goşalyň, onsoň häzir bärilerini gölkäýäris. Instrumentimizi goşalyň. Ýani blankysy ulanýyşdyr. Ulanmaýan instrumentimiziň biri. Täze goşulan instrumentimiz üstüne basýas. Bu hem goşulýar. Mundan näde çykýas? Täzelenýär, ýani updating pack diýär, ýani täzelenip durşwat. Ve görşüňiz ýaly bäri kim goşulýar. Gelin bäri change bölümine basyp planetamizni taýlalyň. Batýasyny görşüňiz ýaly şu wagt bizim Magor planetasyny, ýani Major planetasyny ýerde planetany üýtgetmek etdiňiz. Change planet diýen dugmaja basýas we planetamizni üýtgetýäs. Görşüňiz ýaly şu wagt EYK planetasy bar, Cavern planetasy bar, Major planetasy bar, mundan tüýşýäs. Nauron bar, Neri bar we Wallis planetalary bar. Haýsyny taýlamak etdiňiz üstüne basýaňyz, şeýtip basýaňyz. Bizi berden Magor planetany taýlaýas. Select düğmesine basacağız. Berder hem planetdeki istenlik bir yerden mining çekilmesi saylayanız. Berden random bir yerden saylap bilersiniz. Bunların hem iyisi bir yalık adam. Bunların iyilerine ne peyda var. Misal için biz şu an random bir yerini saylalım. Şuradan 25 6 koordinatlı
Makro planetinin yerini sayılalım. Görüşünüz ýaly. Makro planetinin 25 koordinatsynyň yeriniň iyesi adresi şol. Berde hem bolsa bire her maýny edemizde 15 planetini yerine iyesi alıp galýar. Eger de size yer alasyňyz else, ýalňyş men bolsam $1000 başlap planete yerleri satylýar ötken. Şol yerleri satyn alsaňyz, sizin yeriňizde işleýän maýnyňçylardan siz şunuň alap paradan alyp bilýäňiz. Paradan hem özüňiz saglap bilýäňiz. Görüşüňiz ýaly şu wagt bizden 15% alyp galýar. Bu her yerlerde yüklep durýar. Mysal üçin biz şu wagt başga ýerden haýlalyň, mundan saga bir aýdym tüýşeliň. Görüşüňiz ýaly, berde 20 planet diýip dur. Ýa-ni 15 planet edemler ve bir de bu amat bolup durýar. Mundan çepe tüýşdik. Bu 15 planet edemlerken munyň ýerini göreliň, ýani güýçlüğini. Görüşüňiz ýaly munyň güýçlügi ulken, ýa-ni kawaranynda. Ýöne planetti 15 planet normal ýadydy. Ýani 15 ullukda maýnyň etýäken. Şu ýeri näçe ul bolýarça, bir de hem bolsa şonça gazançymyz köp bolýar. Her maýnyň edeminde şonça gazançymyz köp bolýar. Şonuň üçin planetde ýerine işlemeňizi aýtyp biljekkäl. Sebäbi her planetde yer hili berýär. Şu wagt meniň koordinatam 24-6. Şunu işlep bilersiňiz. We 15 planet sizin işleýän priýaplaryňyzdan alyp galýar. İşlejek bolsaňyz şoňa basýaňyz. Egerde radyda bolsaňyz aşağı basýaňyz. Biz muňa rady we yes, let's mine here diýen düýmege basýas we dowam etýäs. Görüşüňiz ýaly. Yerimiz taýladyk we şunuň ýalak pensile garşymyza geldi. Berde her manyň aramyzy görkezýär. Ýani biz yerimizi üýtgedemiz üçin, ýani 8 minut tipi görkezler bolsa, berde 46 minut görkezdi. Ýani biz her 46 minutdan bu ýere gelip manyň etmeli. Ýöne sizem her 46 minut bolmaz, sebäbi sizin instrumentlerinize bagly bolup bäri üýtgep durýar. Benim instrumentlerim köp bolan sebäpli bäri 46 minut görkezýär. Sizde men başlandy. Her 3 ýa-da 4 minut aralykda garaşýadym we aşagdaky manyň tüňmesine basyp manyň etýädim. Häzir sizde görkezmek üçin 45 minut garaşdyryp bolmady. Şoň üçin bu soňky 2 instrumentlerimi aýraýyn we sizde gyýsy wagtda näet manyň edilýänini görýän. Bulardan aýraly. Ve görüşüňiz ýaly, bizim manyň edilen düýmejimiz açyldy. Sizde gelende şunuň ýaly pencere geler. Başda sebäp bir instrumentiniz bar. Bu instrumenty hem aýryp bileňiz, aýrsaňyz manyň etip bileňiz. Şunuň ýaly ýokardaky mont diýen soň ýa-ni sanap bolan soň manyň düýmesine basalyň we bir de şit garaşdyrýar. Berde garaşdyrýan mundarlygy sizin kompýuteriňiziň ullugyna bagly bolup durýar. Ýani güýçlüğüne bagly bolup durýar. Bäri minimum 2000-3000 aralykda durýar. Ýa onlaryň basma bolmagy mümkin. Maksimum 5-10 minut ýaglak kompýuteriňizde bagly bolup üýtgep durýar. Berde esasy kompýuteriňizde nagrutka berip manyň etýär. Kompýuteriň prosesor näle göreliň häzir. Görüşüňiz ýaly şu wagt kompýuteriňiziň CPU-syny, ýani prosesorundan sizin prezentatorlygyny ulanýar. Bu hem bolsa öýlen ulan nagrutka bolýar. Normal kompýuteriňiz we normal telefonuňyz bar bolsa, bu saýtdan ulanyp bilersiňiz. Kendi nagrutka berip dursaňyz CPU-ňyz çöküp, kompýuteriňiz aýlanma ihtimallygy bar. Şonuň üçin şunu hem bilip goýun. Muny öçürelim we manyň etýänse garaşalyň we soň videony dowam ederiz. Ve görüşüňiz ýaly manyň etip bolan soň şeýle pensile gelýär, ýani şeýle duýdurşýar. Mining sukkez, claim you TLM. Ýani manyňy etip bolduk. Indi hem bolsa miningleňizi toplaň, ýani gazylyp alynan TLM'nizi alyp galyň diýär we berden hem claim düýmesine basýas we gazanan TLM'mizi özümizde alyp galýas. Berde gyýsy wagtda bolýar, ýani 10 sekunddan 30 sekund aralykda gyýsy wagtda bolýar. We görüşüňiz ýaly bizim mining gazançymyz 0.10.12007. Ýani gyýsada aýsak, tegelikle aýsak 0.112 TLM gazandyk. Men hem bolsa başlarda şonça gazanýadym. Ve berden hem bolsa mining group diýen düýmege basyp mining penceresine geçip bilersiňiz ýa-da home düýmesine basyp hem bolsa esas pencereye geçip bilersiňiz. Biz home düýmesine basalyň. Ýene şu esas pencere geldik. Berden mining düýmesine bassak, görüşüňiz ýaly şu wagt 5 minut bir garaşdyrýar. Ýani 6 minut. Berdäki yerimiz ulalgymyz üçin bäri üýtgep durýar. Her yerimize göre hem bäri minutlarymyz üýtgep durýar. Pisrak yer arsaňyz, her bir minutdan ararsaňyz, ululak yer arsaňyz, hem ululak instrumentleriniz bolsa, bäri ýankyly 45 minut bir sagat ýalyk aralykda bolup durýar. We berden ýene 5 minutdan soň ýankyly manyň düýmesine basýaňyz, garaşýaňyz, claim düýmesine basyp hem bolsa TLM'ni alýaňyz we gazanan TLM'niz hem bolsa
Ýokardaki balans bölüminde geçýär. Şu wagt biziň balansymyzy görüşmiz. Ýaly illik bütün ýüzde tekdenki telememiz bar. Muny hem bolsa şu wagt teleme kursyna göre köp böldüp, näçe dolardy ony bilip bilersiňiz. Esas penceremize gelelim. Ve hem size staking bölümini hem görkezýän. Staking bölümini her planeta staking edip bilersiňiz. Ýani-ki EYK, Kawaii, Magor planetalarına stake düğmesine basıp üstüne basýaňyz. Mysal üçin bir EYK planetasyna staking etmekle stake basýat. Berden näçe miktarda TLM staking etmekle ýazýaňyz. Staking näme hel peýda berýänini men ütgeş bilemok. Özüm hem 116 TLM başda staking etdim. Saýdym ödi size köprek TLM berýänini aýdyp geçýär. Onu biz toşna bilemzok. Köprek gatynlar ýa-me gatanlarynokmy ony bagarlap bilemeseňiz, şunuň ýalyk goýan stakingleňidi 48 saat soňra öz balansyňyzy geçirip bilýäňiz. Mundan çykalym. Ve bundan çıkalım. Ve esas pencereye gelsek, görsünüz ýaly. Ben şu wagtky staking bölümüm, balansym şeýle. Indi hem bolsa size instrumenti näde alyp bolýar, onu hem görkezýän. Alien Worlds oýuna degişli 3 tane saytlar var. Wax.atomic.hub.io ve Wax Alcor Exchange ve wallet.wax.io saytlar var. Bu saytlaryň üçsüniň adresini hem bolsa videonun aşağına goýup geçeriz. Ýani apisany bölümine goýup geçeriz. Bir instrument almaly, näde almaly görelim. İlk bilen bu saytda registrasiýa bolýar, ýani login düýmesine basalyň. Wax bilen registrasiýa bolýar sebäbi ýani biz açamyzda Wax bilen açdyk, şoň üçin Wax bilen registrasiýa bolýar. Ve adresimiz belki geldi. Şu balansymyz 0 Wax'ymyz var. Gelin indi biz näde almaly görelim. İlk bilen berdäki market bölümine gelelim. Berde bir näçe oýunlaryň NFT'leri var, instrumentleri var. Biz berde Alien Worlds taýlýas, bizim oýunumyz Alien Worlds olan üçin bunu taýlýas. Berde Alien Worlds'da değişdi, NFT'ler çıkıp başlar. Ondan berde NFT satyn almak isleseňiz, NFT'lerin bahaları şu wagt görüşüňiz ýaly. İkilik gazu NFT'si $10, ýani 45 Wax. Berde bir näçe instrumentler var. Eğer sizin elinizde hem instrumentleriniz var olsa berde satıp bilýäňiz. Berdäki instrumentler oýunun TLM bakatyna göre galyp bilýär. Ýani siz özüňize göre satyp bilýäňiz. Mysal üçin biz ikilik gazu etken standart drill atly instrument alatyňyz elýär. Berde görüşüňiz ýaly $10, berdäki görüşüňiz ýaly berde hem bolsa $4. Ýani her kişi her hil bakatyna satyp bilýär. İlki bilen biz şonu iň ardan bakatyna näde satyn almaly? Şonu kop bilýäs. Adyny bärik goýýas, ýani ustawyd etýäs we görüşüňiz ýaşwat. Bir de biziň garşymda standart drill atly NFT'leri garşymda tatýan kişilerin garşymda çykdy. Bunu aşağı düşdük. Bir näçe kişiň satýan NFT'lerini görüp bilersiňiz. Hersiniň bakaty 3 ýap durýar. Biri $4 satyp durkan, biri $8 satyp dur. Bunu satýan kişiye göre 3 ýap durýar. Biz muny iň ardan bakadan näde satyn almaly? Düşýär. Berden şu düýmejige batýas. Berden price lowest düýmejine basýat, ýani iň ardan bakalary iň ýokary görkezýän düýmejige basýat. We berde hem bolsa iň ardan bakasy $425. Bärik bassak, iň gymmat bakany görkezsek, iň gymmat bakady hem bolsa $17.924. Görüşüňiz ýaly. Şunuň ýalyk gymmat bakadan satýanlar bar. Bilemok muny kim alýar, alýan barmy, ýokmy onu bilemok. Ýöne her kişi her hil bakadan satyp dur. Ýöne size maslahat edem, iň ardan bakadan satyn alýaňyz. Alasyňyz gelse, şadyn muny almak isleýäňiz hem bolsa hataňyzda Wax bolmaly. Ýani berde Wax bilen satyn alyp bolýar. Wax näde bolmaly? Wax'yň şu wagt listing edilen birjalaryň sany ony KuCoin ýalyk belli birjalar bolup durýar. Egerde KuCoin birjasyna hataňyz bar bolsa Wax alyp Wax hem bolsa bärik bu hataňyzy oklap bilersiňiz we şeýdipden berden alyp bilýäňiz. Görüşüňiz ýaly şeýdip NFT'ler hem satyn alyp bilýäňiz. Diňe bu NFT'de munyň güçli NFT'ler hem ketken. Her NFT'niň bakaty hem bolsa her adama göre 3 ýap durýar. Bu pencereni hem aýralyň görem bolsak, bu saýtymyzda trade nom düýmejine basalyň, berden TLM'nizi Wax ütkütüp bilýäňiz. Ýani şuýda TLM token geçirmeli Wax, ýani bilen birja. Alcor Exchange bilen swap işleri edilýär, üstüne basýas. Şu wagtça häzir swap işleri etip bolanok. Ýalňyş ben bolsam, TLM'nizi Wax'a öwürip, soň Wax'tan ýanky galak NFT'ler satyn alyp bilýärdiňiz öňler. Indi häzirlikçe bolanok.
Bilemek şu wagt soň köp naglusky bolan sebeplimi, ýagny köp kişi binasda listing boljagyny eşitip Alcor Exchange çalanırlar ve bärde hem orta iň soňky satuw işleri, aluw satuw işleri 4-nji aýyň 5-ine geçirilipdir, ýani apreliň 5-ine geçirilipdir. Şu on ýeri, şu ondan berde hem orta şu wagt çeýçeli bäri işden ok. Bäri geljekde işläp başlar. Bärden hem orta telemeňizi wagty urup, wagty hem orta ýankyalak teleme alyp bilýäňiz ýa-da wagty özüňiz bilýäňiz. Ýani koýun bir zatny geçirip hem orta satwan bilýäňiz. Ol özüňize bagly. Ve bärden aýyrýas. Bärde hem orta esasy sahypaňyz, ýani wagtyň esasy saýdy. Yani wagt gapçyňyzyň penjeresi şu. Bärde aşak düşdük. Bärde siziň gapçyňyzda pullaňyz ködýär. Yani 52,18 TL'miňiz var. Bol wagtyň var diýip ködýär. Onsoň wagt näme? Muny aýtyp geçmendir. Wagt bolany bilen bir aýrytyn bir birja. Birjaň hem özüne aýrytyn bir koýny var. Yani wagt koýn. Alem bolsa, oýn hem bolsa wagty tegişli bolup durýar. Yani wagtyň üstü bilen açylan token, TLM tokeny. Bärde hem bolsa özüňiziň gapçyňyzy görüp bilersiňiz. Bärde oýny wagtdaky CPU-ňyzy, RAM-ňyzy görmek islesiňiz, şöyle gelýäňiz. Bärde siň CPU-ňyzy görkezýär, netiniňizi görkezýär we RAM-ňyzy görkezýär. Bärde hem bol wagty işte bir oýny köp oýnasaňyz, bärdäkiler azalyp bilýär. Bärdekiler köp etmek islesiňiz, bärde wagt stacking etmeli. Stacking etmejek bolsaňyz hem bolsa köprek wagt garaşma bolýaňyz. We garaşyp hem bolsa bularňy köp etip bilersiňiz. Oýny hem bolsa düşünüremde şundan ibarat. Egerde şu ýerden görem bolsaňyz, siz oýna kynna dol maglumat aldyňyz. Sebebi başda men bu oýny düşünjek bolamda gatken wagt sarf etdim, ýagny internetden ingilisçe videolar gördüm, käbir saýtlara girip gördüm, maglumatlar aldım. Türkmen Trader gruppasyny hem bolsa bir näçe maglumatlar aldım. Başda şunuň ýalak maňa öwretýän video ýokdy we biz size näçe ulanýanyny, näçe almalyny hem meradyny dolalyny düşünürdik. Egerde ýene sizin kelleňizi soraw galam bolsa, videoň aşağına komentar bölümine ýazyp geçiň. Biz size elmeden eleçip kömek etjek bolarys. Şeýdip TLM'ler gatanyp bilersiňiz. We munyň ýaly proýektler hem bolsa kän gelip duranok. Şonuň üçin şonuň ýaly proýektleri tutmalygyňyz üçin mut berýärkä alyp galyň. Ýakyny hem bolsa binasda bu TLM tokanymy listing bolýar. Egerde videomy tukundan turamasa, peýda etýänler diýip pikir etýän bolsaňyz, videomuza like goýup bir de gol berip bilersiňiz. Videomuzy dostlaryňyz bilen paýlaşsaňyz, bir de berpirjek üňüli gollawlaňyz bolar. Siz näçe paýlaşyp dursaňyz, biz hem bolsa şonça şunuň ýaly pul gazanýan saýtlary, platformlary, programmalary görkezip durarys. Karamda bolup, şunuň ýaly käde oýjak videolarymyzy tapdyrman görüp bilersiňiz. Ilkinji bolup hem ahyrda görüp bilersiňiz. Ondan näme? Indiki videoda görüşençek, hoş, sag bolun.